Dördünji jelese sofçylygyň dersleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sofçylygyň dersleri diýip heniz dersine baramzak. Haçan dersini başlajakmyň diýerler. Men-de heniz otaryp ýat diýdim. Kän ýandak çykypdyr. Bok-gara çykypdyr. Hulasa, porum-porum otla, şo sopçulygyň bar ahym, ekilmeli tohum bar-da, ony ýer arassalamaly-da öňçe. Ha, ýeri arassalap, ýeri otarmaly öňçe, agdarmaly, düňdermeli, ýeri teýýar etmeli. Ekmeden çüri. Ýogsam dänäň harap bolýar, bilýäňmi? Biziň öz türkmen il aramyzda sopçylyk men diýip dört mezhebiň adamsy bolsamyşdyk. Dört mezhebiň adamsy diňe sopçylyga gürrüň ýok. Hawa, egri soply-da bar diýýär, dogry soply-da bar diýýär. Onda kebi-de ýok, gürrüň-de ýok. Şübhe-de ýok. Gawsy-da bar, terekesi-de bar diýýär. Emma şyk gaýry mukalletler bar, mezhep gerekýär diýip bererler. Şyla ýok-ýok şübheler döredip, Jawan oglanlaryň zehinlerini magşuş edip, hulasa şol hakdan göwresini çekmeklige sebäp bolýar. Şöbhe döretmekde iş aňsatjak-da, bir zat aýtyp goýberýär, ta gepini sabyt etýänçäň özi bar ullakan iş. Öňde bir däli guýa daş oklapdyr diýýär. On akyllysyny çykaryp başaranok diýýär. Nähili çykarmaly? Daş oklamagyň işi ýok. Şony sabyt etjek bolsaň, olam bir zat diýip goýberýär, bilýäňmi? Şony sabyt etjek bolsaň dogry ne dogry däldigini, şoňusyna kän zähmet gerek bolýar. Bir şo peýkeşi gaýry mukalletle mezhep gerekýär diýip berelde, her mezhepden geregiňi alsaň bolýar diýip berelde, sowapçylyk hakynda orta aklaýan näme diýýär? Allah Taala Kuranda bize diýýär, Huwe semmakumul muslimin diýipdir diýýär. Hudaý Taalaň özi bize musulman diýipdir diýýär-de. Soh diýmek näme bar onda? Zahyren höwri ulukon dililla bilýäňmi? Allah Taala huwa semmakumul muslimin. Allah size at dakanyny size musulman at dakdy diýýär. Käwagtda Zakir Naik de diýýär, biz musulman biz diýýär-de. Şyhy sünni näme diýýär? Aňladyn şu kemde eşitdimi şoň? E, bir form düşündirýär, biz musulman bolduň boldy. We de biz musulmanlygymyzda hiç bir şek ýok. Ýöne gürrüň şuň üstünde şu musulmançylykda bir Her bir teýfez ynsan-ha bir sürü wezipeleri boýun alypdyrlar. Şu wezifelere görä-de şolara at dakýarlar. Meger müfessirler musulman dälmi? Kuran tefsir etýänler. Onda müfessir diýýäňiz oňa. Meger muhaddisler musulman dälmi? Ki muhaddis falan falany diýip at dakýar. Näme oňa at dakmaly onda? Meger fukahalar musulman dälmi? Hop, Allah Tagalanyň özi imanly adamlaryň sypatlaryny aýdanda muhtelif sypatlar aýtýar Kuranda Hudaý Tagala, Et-taibun, el-abidun, es-saihun, er-rakiun, es-sajidun, el-amiruna bil-ma'ruf, wen-nahuna anil munkar, wel-hafizuna li hududillah. Muhtelif sypatlary aýtýar Hudaý Tagalanyň özi imanly adamlaryň hakynda. Bir adamda şoň hemmesi üýşüp-de başarýar, bir adamda näçe sany sypat üýşüp başarýar. Äý şu suratynda bärde-de birine bir adam bir ahun bolýar, bir sarfa kän zähmet çekýär. Şoňa sarfy diýýärler. Bizem nahw ökde, ökde diýeli, mantyk ökde diýýärler. Düşündirip bilemmi? Falan kary diýýärler. Kary meger musulman däl. Näme kary diýýäň sen şoňa? Çünki şu Kurany okymaklyga bir jüdägäle zähmet çekipdir şo. Ne falany hafyz diýýäň? We musulman näme meger hafyz? Huwa semmakumul muslimin da. Allah bizi musulman atakdyr. Hafyz näme diýýäň? Baba, şul adam bir zähmet çekipdir, 30 pary Kurany Şu kişi ýüregini jaýlapdyr, ýat alypdyr, şonuň üçin hafyz diýilýär-de. O sopçulykda-da bir, bu-da bir at-da, sopçulykda bir at. O şu sopçulyk diýen wezipäniň içinde bir ulakan bir wezipe ýaty, şoňa bir sürü esbaby haryjy derekli sopçulyk dakypdyrlar. Tesewwuf-da, arabi dilde suf diýip näme diýilýär? Sufi, suf diýip şu goýnuň ýüňi bar. Goýnuň ýüňüne diýilýär. Ozam şu goýnuň ýüňünden köýnek geýmeklik hadyslarda geligdi. Türkmen kişi üçmek geýip ýör-ä, şu türkmen şuny pygambaryň hadysyndan alypdyr. Eger çenliki hadys senediýet taýdan bir gawy hadys däl. Ýöne o fezaile gezek galsa, Ähli sünnet jemaatyň dört mezhebinde ahadys ki zeif, oňa-da başga mutabyklar-da bar, başga kiniň rowaýatyny da täýit etýär we çarçuwyna görä kabul etýärler. Pygamber sallallahu şunuň hakynda hadys bar. Aleýkum bi libasis suf diýipdir. Şu ýüň, goýun ýüň köýnegi geýiň diýipdir-de. O näme diýip? Tejidune halawatel iman fi kulubikum. Imanyň süýjüligini ýüregiňizde taparsyňyz diýip. Haýsy kitapda gelipdir näme hem Imam ýaňky Mustedrek Hakimde geligdi. Imam Hakim Nişabur rahmetullahi aleýhiň Awwaky jildiň 81-nji hadysynda geligdi. Şuabel Imanda Allam Beýhaki rahmetullahi aleýh 8-nji jildiň 233-nji hadysynda geligdi. Şu ýani bir zady ortada bar Ki Pygamberiň hadysynda şony öwüpdirler. O şo zamanda, Pygamber hadysynyň öz wagtynyň yz ýanynda. Aslynda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem öz hakynda gelýär. Hilyetul Ewliýa we Tabakatul Fukahaň dördünji jildiniň 118-nji sefesinde Ve kâne Isa aleyhisselam yelbeses sawf diýýär. Isa aleyhisselam şu ýüň köýnek geýermiş diýýär, goýun ýüň. O kitabda bäşinji jildiniň ýa Hilyetul Ewliýanyň 63-nji sefesinde Kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özi şu köýnegi geýerdi diýýär. Onşa arada şol tezkiýe botda, ahlak botda, yhlas botda işlän adamla, şoňa-da o geçen jelsede geçdi-de, Pygamberyň dört tane wezipesi barmyş diýdi. Pygamber Hudaýa Allah da dört tane wezipe beripdir Pygamberimize. Näme näme wezipe? Ýetlu aleýkum aýati, Kurany okymaklyk. We ýuallimumul kitab, Kurany açyklap düşündirmeklik. Wel hikme, hadys öwretmeklik. We ýuzekkihim, şolary arassalamaklyk. Şu pygamber şu dört wezipesini pygamberimiz özi hemmesini bileje edermişdir. Emma soňram galamroý islamy giňelýär. O bir çeti Afrika barýar, bir çeti Hindistana gelýär, bir çeti Irana gelýär. Oňam şu galamroý islamyda pygamberiň şu wezipelerini ulamany her gaýsy bir hessäni öz istidadyna görä şoňa beter ökdeläpdirler. Mufessir bolupdyrlar Kurany açyklamaklykda. Bu däki hadysdan bihabar bolsun. Bu däki tezkireden bihabar bolsun şo mufessir ýok. Bulardan-da habar bar, ýöne beter tefsiri ökdeläpdir. Ymam Buhary ýaly adamlar hadise kän zähmet çekipdirler. Emma bu däki tefsirden bihabar bolsun. Bu däki fykdan bihabar bolsun. Ýok, şuňa ýöne ökdeläpdirler. Aý şu tugrasynda Pygamber Hudaýa şol ýaňky ýetlu aleýkum aýati Kuran okymaklyk bir wezipe, nagadarlar fakat tejwide zähmet çekipdirler. Şu Kuran gowudan owadan okymaly, tejwid bilen okymaly. Şo boýda kän zähmet çekipdirler. Şu wagtda ummatda şolar ölçüdägeniz iş da. Oňa aýtjak bolýanym Pygamber Hudaýa şo wezipesi ki tezkiýe bolsun. Şo ugurda zähmet çeken ulamala şo zamandan gadymdan gelýän zat bi. Ymam Malik ki Ymam Malik bolup Şol tesewwufdan söz açypdyr. Men tesewwefe we lem ýetefekkeh diýýär-de. Her kim ki tesewwuf etse, ýagny yhlas özünden kök etse. Ýa hamana bir manyny aljak bolanda, sopy donuny geýipdir, hamana ýaňky ýüň donuny, ýöne fakyh däl, zahyran yhlasly görünýär. Ýöne halal-haram saýgaranak, dinden çykar diýipdir, bilýäňmi? O zaman aýtjak bolýanym, sözüň gysgasy, Esbaby haryjydylikli şol Pygamber Hudaýdan şu tezkiýe boduny boýun alan adamlar, ulamalar şu pygamberiň şu hadysyna amal edipdirler. Şoňa-da şu sufi sufi, sufi sufi, ähli tesewwuf her kişi ýüňden, goýnuň ýüňünden köýnek geýýär, şola şol at bilen näme edipdirler? Märuf bolupdyrlar. Kuranda-da şo gürrüň ýok däl, Kuranda-da şu gürrüň bar. Ine kem 52-nji aýat sure Al Imran. 112-nji aýat sure Maide. 14-nji aýat sure Safda Allah tebarek we taala Isa aleyhisselam ýaranlaryna el hawariyun diýýär. Hawari diýdigi näme diýdigi? Muhtelif tefsir bar. Men mundan habarym bar. Bir tefsirde şi ak köýnek geýýärler manasy bar. Bir manasy şi, köýnek ýuwýarlar. Indi bir siri ynsanlar iki şolarda ak köýnek geýýärmişdik, ýa işleri has köýnek ýuwmakmyşdyk, köýnegiň kirini aýyrýarmyşdyk. Şu Isa aleyhissalama ýar bolupdyrlar. Allah Tagala şolaryň zahyry heýetine görä, iliň arasyndaky öz heýetlerine görä, Kalel hawariýun, hawari diýipdir şolara. Ýogsam şolar mu'min, ýogsam şolar musulman, ýogsam şolar zakir, ýogsam şolar toba könende, imanly adamlaryň sypatynyň hemmesi bar, zahyry eginbaşlylary derekli, Allah Tagala şony näme diýipdir? Hawariýun diýipdir, bilýäňmi? Düşündirip bildimmi? Ýani aýny şu gürrüň-da. Ýani Pygamber Hudaýa şu wezipesi ugrundaky tezkiýe botda. zähmet çeken ulamala pygamberiň şol ýüňden köýnek diýenini geýip, şol at bilen ýuwaş-ýuwaş şol at bilen many mer ähli tasawwuf, ähli tasawwuf näme mana näme? Şo pygamberiň nämesini? Şol bugda tezkiýesini işleýärler. Şu wagt ähli tejwid, tejwidi ulamala bar-da. Tejwid bolsa zähmet çeken ulamala pygamberiň haýsy wezipesini boýun alypdyrlar? Şol awwalky ýetlu aleýhim aýatihi. Kurany dogry okymaklyk. Mufessirler näme? We ýuallimuhumul kitab. Muhaddisler näme? Wel hikme. Şu wezaifler ortada bar. Şony taksim edipdirler. Atlary Pygamberiň Kurany atdan bäri üýtgäpdir da şu. Mufessir diýen tabi bilýäňmi? Ýok Kurany we ýuallimuhumul kitab gelipdir. Hatda Kuranda wel hikme gelipdir. Bu da muhaddis diýilýär bilýäňmi? Aýny şu suratynda esbaby zahiri derekli body tezkiýäni işlän adamlara näme diýipdirler? Sofy diýipdirler. Bolsam eý şu tefsiriň öz usuly bar, dersi bar. Nahwyň öz dersi bar, fykyň öz dersi bar. Oşa suratynda bar ahym Hadysyň öz dersi bar, dämi? Äýni şu suratynda topçulykda da bar ahym suluk diýilýär-de, öz dersi bar şuň ýaly. Ýöne o suluk ders haçan peýda berýär bilýäňmi? Takwa bolsa ortada. Halal-haram saýgarýan sowuk bolsa. Zikr etmeklik, amal etmeklik bile däne sepmeklik. Takwaň, günäden gaçmaklygyň ýer-da, ýer. Ýeriň salym bolmansoň sen her zat däne sepäňok. O çüýrüp dargap gitýär, şeýdämi? Şu wagt şükür sopçulyk diýlip bäri bolsaň, haram ýöne işip ämin diýip bäri sen 1001 däne zikre dagy edýär. Sen logmaň dogry däl, tagwaň dogry däl, bu zatlardan hiç bir roşdy hasyl bolmaýar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.